Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, mübarek Ramazan ayı gelip yetigli. Allah Teala'nın ulukan fazlı ihsanı var bizim üstümüzde. Avvalki ihsan şu ki Allah Teala ihsan ettir bizi insan yaratıptır. Ynsanlaryň içinden hem elhamdülillahi wal minne musulman ýaradypdyr. Musulmançylykda-da ulakan bir döwlet keşwat mübarek Ramazan aýy gelegdi. Bir aý ki şonda nefil namazyň, nefil ybadatyň hem farz hesap bolýar we farz ybadatyň hem ol näçe farz hesap bolýar? 70 farz hesap bolýar. Nefliň farz hesap boljak we farzyň hem inşallah 70 farz hesap boljak. O magan bir Allah Teala'nın bir ulakan ihsany, fazlu keremi ihsany. Bu fazlı kerem haçan belli boljak? Inele kem göz ýumuljak, biz öljek. Hiç muňa bir şek ýok. We ýamaşan Allah tabi direltjek. Meýdany mähşer eltjek. Şo taýda mizan, terezi guruljak, şo taýda belli boljak. Kişi zatlaryň erzişi, gadyry, gyýmaty nagadarmyşdyk. Bu taýda aýdylýar. Emma o taýda näme ediljek bilýäňmi? Göze görüljek ýaly. Onsoň şo taýdan şu gijeleri, şu günleri çyndan gadyrly bilmeklik gerek. Çünki maksat näme? Maksat Ynsan şu dünýede ulakan maksady näme? Şu dünýä gelmeklikden maksat näme? Şony düşünmeli. Maksady maksatlanmaly. Näme üçin gelipdiris? Näme üçin ýaşap ýäs? Nirä garşyn barýas? Biz nirä garşyn alyp barýarlar? Biz islesek, islemesek, hulasa biziň bir ýaşaýşymyzda bizi bir ýola alyp barýarlar. Biz dünýä geljek diýip gelemzak. Inälekem biz ulaljak diýip hem ulalamzak. Sakgalymyza ak giripdir, biz agarçak diýip agardamzak. Şu suratynda inälekemden garryşyp-da barýas. Garryjak diýip hem garrymzak. Eýni dünýä geljek diýip gelmeýşimiz ýalak, öljek diýip hem öljek däl biz ýani. Biz islesek, islemesek biziň başymyzda çyndan bir ölüm bar. Onuň maksat näme musulman dogan? Awal başdan maksat, awal ahyr maksat belki, awal ahyr maksatçy ki, şu dünýä gelmeklikden maksat näme? Şony düşünmeli. Maksat näme? Maksatçy ki, şu duýgy biziň ýüreklerimize jaýlaşmaly ki, Allah Taala bizi şu dünýä ýaşamadan çenim ýören zady ýok. Bu dünýä zindigi etmeli ýer däl. Bu dünýä hakykatynda ýaşaýyş etmeli ýer däl. Hakykatynda bu dünýä nämäň jaýy? Ýaşaýyş bejermeli ýer. Şu wagt hem der any wahet üç ýerde zindigi bar. Şu ýeriň ýüzünde şu wagt üç ýerde zindigi bolup dur. Bejerip durlar, dogrulap duran ýerleri bar. Ýaşalyp dur. O şu suratynda ýaşaýyş bar. Nirde bir ýaşaýyş bar? Eneleň göwresinde million ha millionyny dogrulap durlar. Bir ýaşaýyş bar şu wagt şu biziň ýaşaýşymyz. Ki biz ýeriň depesinde ýaşap kesip ýat. O bir ýaşaýyşda bar ýeriň aşagynda. Bir-birinden habary ýok ýani. Fakat bizi ol öýden ol öýe geçirýärler. Ol öýden ol öýüň ulakanlygyna gadar eneň göwresindäki ýatan oglan şu wagt. Eger şo bilen kepleşip bolýan bolsa, şoňa aýdyp bolýan bolsa, düşündirip bolýan bolsa, kesen inälekem Şeýle bir dünýä barjak. Şu gadar ulakan. Nagadar ulakan diýme şoňa. Şoňa bir endada gurup bolarmy? 100 barabar, 200 barabar, 1000 barabar, 1 milyon barabar, 1 milliard barabar diýip bolmaýar dämi? Eýnen şu suratynda o dünýede şu dünýä hakynda şeýle. Resulullah aleyhisselam kasam içip aýtýar. Wallahi med dünýä fil ahire. Allah bilen kasam diýip Pygamber aleyhisselam dünýä ahiretiň mukabylynda diýýär. Ýani enäň göwresi nägadar kiçik boldy şu dünýäň gybalynda bir gabyl tesewwür de oýlanmadan on çene getirip de bir endada gurup da palança diýmeden bir akyldan huşdan göňde bir zatda. Enäň göwresi bolsa şuny ýazjak ýer. Omy gelip sen mana sen şony endada gurjak bolsaň boljak ýa. Resulullah aleyhisselam bu dünýä bilen o dünýäni mysal urdy. Wallahi med dünýä fil ahire. Allah bilen kasam diýýär Resulullah, Resulullah aleyhisselam, şu dünýe o dünýäniň gybalynda, o dünýe ne kadar ulakan, eýni şu form diýipdir, bir ulakan şallyklap biten derýa bolsa, sen mana Haliji Farsa baryp dursuň. Ha, Agýanusa arama baryp dursuň. Agýanus bara başga bir ada baryp dursuň. Oňa sen şo zady elinde bir igna alýarsyň. Şeýle ignäni derýa urýarsyň, oňa göňe çekýärsiň. Nagada suw akyp gaýdar. Pygamber Hudaý aleyhisselam gasam içip aýtýar, bu dünýe o dünýäň ýanynda şyn ýalak diýipdir-de. Şu gadar bir gişejik ýaly. Şu gadar bir azajyk şy. Bizi ýöne näme etýärler? Ol öýden ol öýe geçirýärler. Olam şu arada ýöne bizi gazanmadan çymy beripdirler. Şu dünýä ýaşaýyş etmeli ýer däl hakykatda. Bu dünýe zindigi etmeli ýer däl, belki bizi alyp barýarlar. Bizi äkitjekler musulman dogan. Bizi başga bir başga bir mekana äkitjekler. Bizi şeýle bir ýere äkitjekler ki, aslyn tökenjek däl. Ebedül ebed boljak bolýar. Oňam şu arada şol maksady ki Allah tebarek we taala bizi ýaratdyr-a, şony ýatdan çykarmaly däl. Ki eger biz şo maksat bilen maksatlanyp ýaşasak, şo duýgy gözümiziň öňünde bolsa, şo düşüm gözümiziň öňünde bolsa, şoňa teýýarlyk tapmaklyk diýen duýgy ki oňa din diýilýär biziň gözümiziň öňünde bolsa, Allah taala şoň bereketine hem dünýämizi abat etjek, hem ahyretimizi abat etjek. Emma başdan näme etmeli? Başdan ol eýeyi ki bizi ýaradypdyr. O Allah ki bizi ýaradypdyr. Ol Halyky ki bizi ýaradypdyr. Ol zat ki biziň şu wagtda wujudymyzy aýlap dur, şony tanymaklyk gerek. Oňa kim diýerler? Oňa Allah diýerler. Zalikumullah diýer Kuranda Hudaý Taala özüne märifi edende gudratlaryny aýdýar Allah Taala. Soňra näme diýer? Zalikumullah diýer. Şuary etýäne Allah diýerler diýer. Allah şol zat ki özüne märifi etdir Kuranda. Allahu la ilaha illahu. Allah şol zat ki şondan başga laýyk ibadat ýok. Allahu la ilaha illahu. Allah şol zat ki şondan başga laýyk itaat ýok. Allahu la ilaha illahu. Allah şol zat ki şondan başga laýyk muhabbet ýok. Laýyk ibadat şol. Laýygy etaat şol, laýygy muhabbet şol. Şeýle bir zat ki El-Haý, diri şol. Biz hem diri hi. Emma Allah Taalanyň diriligini näparym? We tewekkel alel hayyellezî la yemutu. Şeýle bir diri şo, hiç wagtda öljek däl diýe. Biz hem diri. Emma biz diriligimiz ýaly biz öljek. Emma Allah tebarek we taala şeýle bir diri, hiç wagtda öljek däl. El-Haý, El-Kaýýum, älem jahan saklap duran şo diýip. Neten älem jahan saklap dur, belki biziň wujudymyzy hem saklap duran şo. Ýedi gat asman hem bir tesewwuryňda bir göňe gitsen, ne gadar göňde älem bar. Ne gadar jahan bar depede tanylman ýatan, görünmän ýatan, he? Nagadar depede zatlar bolma Allah Taala özi gowy diýýär. Şol göýüň tesewwuryny göýüň binihaýat jahanda şuň hemmeni saklap duran şol El Kaýýum. Ýedi gat asman, ýedi gat ýer. Näform saklap dur? Şeýle bir saklap dur ki, görünmeýän sutun bilen. Görünen ak sutuny. Ýyllar depede dur, başaşak dur. Biziň depämiz ýykylanak El-Kaýýum, älem jahan saklap duran şol, şeýle bir zat eke saklajak adama näme gerek? La ta'huduhu sine, oňa ümrükmeklik ýok bolýar. Allah Taalada ümrükmeklik ýok. La ta'huduhu sine, Allah Taala ümrükmeklik ýok, we la nawm, Allah Taala uklamaklyk da ýok. Bize, biz uklaýas. Uklamadan öňçe ümrükýäs. Şol adam bir zat emrikse, sen şu adamany elinde hutyar saklap dursuň. Ýa sen bir wagtda mobaýl bilen hemany bir zat meşgul bolup dursuň. Arada çort dursaň näme etýär? O mobaýl elinden ommaly haly kisýär-de şeýle. Bir görseň mobaýl gaçyp durýar. Näme? Çünki çort durup dursuň. Emrikdirsiň. Allah Taala ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklap dur. Ol Allah eger uklasa, ol Allah eger çort dursa, o Allah eger emrikse, älem jahan saklap boljak däl. El hayyul kayyum la ta'khuduhu sine oňa imrikmeklik ýok. We la nawm Allah Taala uklamaklyk ýok. Imrikdirýän şol özi imrikmeýär. Uklatýan şol özi uklamaýar. Allahu la ilaha illa hu el hayyul kayyum la ta'khuduhu sinetun we la nawm. Patyşalygy nagadar, nagadar mulky bar. Nagadar ýurdy bar, nagadar hökümeti bar. Falany baý, nagadar baý, on hektar suwly ýeri bar diýýär. Ýüz hektar suwly ýeri bar diýýär. Hi? 500 hektar suwly ýeri bar diýýär. Burawly ýeri bar diýýär. Bilmeýän şoňa meňzeş ýaly hem çeşmeli ýeri bar diýýär. Şon ýaly ýene falany ýeri bar diýýär. Amma Allah Taalanyň hökümeti nädire? Lehu ma fis semawati we ma fil ard. Asmanda her bir zat bar. Hemmesi Allah Taalanyňky. We ma fil ard, ýeriň ýüzünde her bir zat bar, hemmesi Allah Taalanyňky. Ýeriň ýüzünde şu wagt nagadar ýer bar. He? 100 hektar, 1000 hektar diýip bolmaýar. Nagadar banklarda zatlarda pul bar. Nagadar jübülerde adamlaryň ellerinde mal bar. Nagadar gelinleň boýunlarynda gyzyl bar, kümüş bar, nagadar derýalarda morwarit bar, gyzyl bar, kümüş bar, nagadar ha ýeriň aşagynda ýatan gyzyllar bar, nagadar ha, nagadar o derýanyň içinde balyklar bar, nagadar ha ýer bar, ýurt bar, bag bar, bakja bar, nagadar ha mal bar, neft bar, gazoýl bar, ýene bir zat bar. Şu ýeriň ýüzünde hemmesi kimiňki? Lehu ma fis-semawati we ma fil-ard. Hemmesi şu Allah Taalanyňky. Lehu ma fis-semawat. Has şonuňky, maňa saňa näme berip beripdirler? Amanat beripdirler. Biziň elimizdäki biziňki däl. Ýani şu wagt sen eger 70 ýyl aýende, geljekde 70 ýyl sen oýlansaň, şu ýeriň ýüzündäki ýaşap ýören adamlaň hiç haýsy ýok ýani. Ella maşallah. Meň öýüm, meň ýurdum, meň bankym, meň maşynym, meň falanym, meň falanym, meň oňkym, ol meňki, bu meňki. Indi hema dawalaşyp kesip ýör-ä. Şuň hemmesi amanatlyk şondan-da belli. Kimiňki? Welillahi mirasus semawati wal ard. Asman ýerde her bir zat galýar. Her bir zat eke mulkda bar, patyşalykda bar. Kimiňki? Allah jelle jelaluhu tebareke we taalaňky. Lehu ma fis semawati we ma fil ard. Allah Taala şeýle bir azamatly diýýär. Şeýle bir zat şo, şeýle bir gudratly, şeýle bir haýbatly diýýär. Hazreti Jebreýil Hudaý aleyhisselamdan bir wagtda Resulullah aleyhisselam sorady diýýär. Ýa Jebreýil, hel ra'aýte rabbek? Eý Jebreýil, aýa Hudaýyň gördüňmi diýdi. Eý zat eke sen ýaradyp dur Allah jelle jelaluhu. Şol Allahny gördüňmi? Hazreti Jebreýil Hudaý aleyhisselam şonda sandyraklady diýýär. Ýa Muhammet diýdi aleyhisselam. Ýa Muhammet men bilen Allahyň arasynda 70 däne perde bar, o-da nurdan. Eger şoň bir perdäň biri-de aýrylsa, men şu durşuma kül bolaryn diýdi. Allah şeýle bir zat, azamatly zat, nurany zat, owadan zat diýýär. Şeýle bir haýbatly, Men zellezî ýeşfe'u indehu illa biizni. Hiç kim Allah Taalanyň ýanynda kepläp bilmeýär. Hiç kim şoň ýanynda bir arzy-hal edip başarmaýar diýýär. Meger illa biiznihi, Allah ejaza bermese. Her kim keplejek bolsun, pygamber mursel bolsun, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bolsun, belki pygamberler bolsun, ferişteler bolsun, her kim bolsun Allah Teala'nın ýanynda men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Hiç kim oň ýanynda kepläp bilmeýär, meger Allah Teala'nın özi ejaza bermese. Ne kadar ilmi bar? Ya'lemu ma ve la yuhituna bi şey'in min ilmihi illa bima şe. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum. Geljekde näme boljak bilýär Allah Taala. Geçende näme bolupdyr Allah Taala hemmeden habar bar. Şeýle bir ylym bar şonda. Biziň ylymymyz ne kadar? Şu wagt näme näme Men öňe gözläp durun, yzymdan habarym ýok. Yzym gözlänim men o tarapyndan habarym ýok. Diwary görýärsiň, bärsinden habaryň bar. Emma diwaryň aňyndan habaryň ýok. Diwary görseň, diwaryň daşyny görýärsiň. Emma diwaryň içinden habaryň ýok. Ýeri gözleseň, ýeri görýärsiň. Emma ýeriň içinden habaryň ýok. Asmany gözleseň, asmany gözleýärsiň. Bamy görýärsiň, emma bamyň içinde näme bar, ondan habaryň ýok. Emma Allah Taala ýa'lemu ma fi beýne eýdihim we ma halfahum. Geljekde näme boljak, olardan habar bar. Geçende näme bolupdyr Allah Taala ondan da habar bar. Şeýle bir zat ki, hemme eneleň gewresinde şu wagt hesap et, millionha millionha çaga dogrulap durlar. Şolaň her gaýsy bir reňk. Her gaýsy bir form. Her gaýsy bir eseren goşt. Her gaýsynyň ýüzi bir başga form, burny başga form, eli başga form, gulagy başga form. Alla iki dänesini tapyp bolanak, bir-birine meňzeş bolsun şeýle dälmi? Emma Hudaý Taala şolaryň hemmesinden habar bar. Huwellezî Allah şol zat ki yusawwirukum fil erhami keýfe ýeşâ enäň göwresinde size halan jüre şekil berýär. Şol Hudaý şeýle bir zat şu. Ýa'lemu ma beýne eýdihim we ma halfahum we la ýuhituna bi şeý'in min ilmihi illa bima şa. Her kimde ylym bar, bilim bar kimden? Allah Tagaladan. Her kimde ylmy bar. Falan ahun, falan alym, falan danyşment, falan professor, falan falan şuň hemmejekleriniň ylmy kimden? Allah Tagalanyň ilminden, Allah Tagalanyň ihsanyndan, Allah Tagalanyň fazlyndan. Şol bermese hiç bilbe bolmaýar. Bereni hem ýadyndan çykýar eger islese. Bereni hem Hudaý Tagalaň ýadyndan çykýar. Käwagtlarda bolýar-da, seň bir adam gelýär, we sen ýaşap ýören adamyň, görüp ýören adamyň, özüň her gün turup ýören adamyň, oturyp turşup ýören adamyň, şu öňünden gelýän adamyň ady ýadyndan çykýar. Ýa Allah, şuň ady näme diýip duň içiňden. Kepläňak ýöne, falanjan beýle şeýdip daşyna aýlanýarsyň, soram ýadyňa düşýär. Şeýle dälmi? Ve la yuhituna bi şey'in min ilmihi illa bima şa. Wesi'a kursiyyuhu's semawati vel ard. Allanyň ylmy asman ýeri gabagyldy. Asmanlarda näme bar? Hemmesini, ýeriň ýüzünde nägadar zatlar bar, şuň hemmesini Allah Taala gabagly we şeýle bir zat ki, Wesi'a kursiyyuhu's semawati vel ard we huwel aliyyul azim. Allah Taala belent mertebe. Azim bir zat diýýär Hudaý Taala. Şu zat ki meni seni ýokdan bar edip dur. Gudraty bilen hemme ýerde görnüp dur. Şu Allaha iman etmeklik. Şu Allaha ýagyn etmeklik. Hemme zady şondan bilmeklik. Hemişe şoň ýadynda bolmaklyk. Hemme zady şonuň esany bilmeklik. Ine hele hem şu korona geldi. Korona geldi, göze görünen korona. Ýöne korona ne kadar üýtgetdi bilýäňmi? Ne kadar reftarlary üýtgetdi. Salamlaşmalary üýtgetdi. Toýlary üýtgetdi. Ýaslary üýtgetdi. Sepleri üýtgetdi. Ha. Ne kadar zatlary üýtgetdi, ahlaklary üýtgetdi. Ýüzügelere mask gurdurdy, ellere desge şeýdirdi. Näme etdirdi? Korona etdirdi. Näme üçin? Şoň korona ýagyn etdiler. Göze görünmän duran koronaga ýagyn etdiler. Şu Allah hem şeýle bir zat göze görünmeýär. La tudrikul absar. Gözler Allah jelle jelaluhu görüp başarmaýar. Allah Taala göz bilen görüp bolmaýar. Allah Taala akyl göz bilen görmeli. Allah Taalany düşün bilen görmeli. Allah Taalany fehm bilen görmeli. Allah Taalany gudraty bilen görmeli. Allah Taala hiç wagtda ynsan bu dünýede takat etjek däl gözlemeklige, görmeklige. Hazreti Musa aleyhisselam wagty ki Kuha Tura baranda Allah Taala kepleşende şu adam bir kepleşip barşyna, kepleşip barşyna ol adam bir keplese göresi gelýär da. Hazreti Musa aleyhisselam Rabbi arini anzur ileyk. Ya Rabbi Allah bir özüň kökel, men seni bir görsem. Ey Hudaý ki yulicul leyle fin nahar. Şu gijäni gündize salyp duň. We yulicul nahara fil leyl. Gündizi gijä salýaň. We yuhrijul hayye minel meýit, Eý Allah ki ýumurtgalardan, ölüp ýatan ýumurtgadan çüýşäni çykarýarsyň. Eý Allah ki ölüp ýatan nutfelerden, ölüp ýatan dänelerden sen dirini çykarýarsyň. We muhrijul hayye minel meýiti, ölüp ýatan ýumurtgany diri towukdan çykarýarsyň. Rabbi arini anzur ileýk, Ýa Rabbi Allah kökez men seni, men bir görsem da seni. Refa'as semawati bi gaýri amad, Eý Allah ki asmanlary saklap dursuň biduni sutun. Enzele mines-semai ma, Zaty ki, depeden ýagyn ýagdyrýarsyň. Ja'aleş-şemse ziýa, Eý Allahy ki, Güni sen şum derahşan edipdirsiň. Wel-kamara nura, Allahy ki, Aýy taban edipdirsiň. We kadderehu menazil, Aýy ulaltýarsyň, kiçeltýärsiň. Ýa Rabbi Allah, Rabbi arini anzur ileýk. Musa aleýhissalam Allah Tagalaň gudratyny göre-göre, kepleşe-kepleşe, Allah Tagala şowk etýär, Ýa Allah men bir hem bir görsem-dä diýýär. Sen näme form zatka ýa Rabbi Allahy? Rabbi arini anzur ileýk. Ýa Rabbi ine köke bir özüňi. Men bir görsem da seni. Eý Allah ki men kalbym urduryp dursuň. Eý Allah ki men dilimiň aşagyndaky çeşme senden, gözümiň göreji senden, ganym senden, damarym senden, wujudym senden, oglanym senden, gyzym senden, mal mülküm, ýer ýurdum senden. Afaraýtum ma tumnun. Allah Taala diýýär, siz ol Dökýän suwuňy gördüňizmi diýýär. Antum anzaltumuhu minel muzn. Afaraýtum ma tumnun. Antum tahlukunahu. Aýa şo bir damja suwy kesende şoňsy bilen ogully bolýarsyňyz, gyzly bolýarsyňyz. Aýa şony siz ýaratýarsyňyzmy? Am nahnul halikun. Ýa biz ýaratýarysmy diýýär. Eý Allah iki maňa şu form gudrat berdiň. Menden ogul öndi, menden gyz öndi. Rabbi arini anzur ileýk. Ýa Rabbi Allah köket özüňi, men bir görsem-de seni. Eferaýtumul ma'allezî teşrebûn. Allah Teala soraýar Kuranda. Aýa siz ol içýän suwuňyzy görýärsiňizmi? Entum enzeltumuhu minel muzn. Şon bulutdan siz inderýärsiňizmi? Em nahnul munzilun. Ýa biz inderýäsmi? Eý Allah ki ýagyn ýagdyrýarsyň. Sen ýagdyrmasaň başga ýagdyrjak ýok. Rabbi arini anzur ileýk. Ýa Allah kökez maňa bir görsem da seni. Eferaýtum ma tahrusun. Her bir çeti gözleseň şo görünýär. He? Hudaý Taala her bir çeti gözde Hudaý Taala nygmaty görünýär. Afaraýtum ma tahrusun? Aýa şu ekýän zatlaryny görýärsiňmi diýýär Hudaý Taala. Mal, sen şu wagt nagadar zat ekilipdir, he? Gawundan, garpyzdan, pomidordan, badamjandan. Antum tezraunahu. Aýa şony siz siz gögertýärsiňizmi? Am nahnu zariun ýa-da biz gögertýäsmi? Eý Allah ki meniň ekerançylygym sen gögerdip dursuň. Rabbi arini anzur ileýk. Ýa Rabbi Allah kökez maňa ýa Rabbi Allah özüň ýa Allah men seni bir görsem da diýýär. Allah Taala şowk edipdir bilýäňmi? Wagana şowk etmeli. Afaraýtum ma turun? Allah şu ýakýan oduňy görýärsiňmi diýýär. Antum antum anşatum şejerataha. Şoň mabada suhtan insini siz dogurladyňyzmy? Siz döretdiňizmi? Ýa biz döretdikmi diýýär. Ynsanyň bu zatlarda hiç bir ygtyýary ýok. Ar-Rahman şeýle bir zat. Allamel Kur'an, Kur'any öwreden, Halakal insan, ynsany ýaradan, Allamehul beýan, ynsana keplemekligi öwreden, Eş-şemse wel kameru bi husban, aý, güni belli bir nyzam bilen dagyk aýlap duran, batyryp duran, Eş-şemse wel kameru bi husban, Wen-nejmu weş-şejeru ýesjudan, tamam baglar, daglar, hemme zatlar şu Allaha sežde etýär. Wes-semaa rafa'aha eý Allah ki, asmany galdyrypdyrsyň. We weza'al mizan, asmanda şuform bir nizam goýupdyrsyň. Alla tatgaw fil mizan we akimul wezne bil kist we la tuksirul mizan wal arda weda'aha lil anam eý Allah ki, şu ýeri ynsan üçin, mahluk üçin ýaradypdyrsyň. Fiha fakihe, nagadar miwe bar. We nahlu we rumman fe bi eýyi ala'i rabbikuma tukezziban eý Allah ki, şu gadar nygmat berdiň, ýa Allah, Rabbi arini anzur ileýk diýýär. Musa aleyhisselam görmekligine şowk etdi. Bagyna şowk etmeli bilýäňmi? Sen şu biri saňa sagat berýär, wagt-wagt ýadyňda. Biri saňa eýnek berýär, ha sen şu her bir görýäň eýnekini sen çykaryp dur, dol, dol ýadyňda. Biri saňa börük berýär, zor seň ýadyňda. Biri haýsy bir zat berýär, zor seň ýadyňda. Musulman dogan hemme zatdan beter Allah ýadyňda bolmaly. Hemme zatdan beter Allaha şowk etmeli. Hemme zatdan beter şoňa muhabbet etmeli. Şo näme diýip? Allah Teala Kuranda aýtýar. Ve ma bikum min ni'metin fe minallah diýýär. Her bir nemet ýeke bolsun Allahdan diýýär. Her bir nemet bolsun diýýär. Şu 24 sagadyň içinde ne kadar zatlar bar, sen bir nygmat hesap edem da, gorkujy degene. Haýsy bir zat ekeni nygmat bilýän bolsaň, keýp edip iýýän bolsaň, keýp edip içýän bolsaň, keýp edip ýatýan bolsaň, keýp edip gezýän bolsaň, keýp edip münýän bolsaň, keýp etýän bolsaň, wagyň bir lezzeti alýan bolsaň, her bir nemet bolsa kimde? Ve ma bikum min ni'metin fe min Allah diýe. Her bir nemet ýeke bolsun sahi. Kimden? Allah Celle Celaluhu'dan. Şu Allah Celle Celaluhu kän tarif etmeklik. Şondan kän gürrüň etmeli. Hemme zat şondan. Hemme zat şo berip dur. Hemme zadymyz şondan da. Musa aleyhisselam görmeklige şowk edip duran. Ya Rabbi men haçan görerka sen? Ya Rabbi Allah kökez maňa özüm bir görsem. Allah tarapdan neda gelýär. Kale len terani ey Musa sen bul aýtýanyň bolmaýar diýdi. Len terani hergiz sen aýtýanyň bu dünýede hergiz bolmaýar. Walakin inzur ilel jebel ey Musa dag gözle diýdi. Fe in istakarra mekanahu fesawfe terani eger şu dag jydasa meni Allahyň ýalkymyna, meni Allahyň nuruna, meni Allahnyň azamatyna eý Musa sen meni görüp bilersiň diýýär. Felemma tejella rabbuhu lil jebeli ja'alehu dekka Wagtyky Allah Taala öz ýalkymyndan, öz nurundan şu gapdaldaky duran daga salanda, ja'alehu dekka, dag şu depeden şeýle dargap, rize-rize bolup akyp, erip çaşyp gaýtdy diýýär. Musa aleyhisselam şeýle gözläp dur dagyň erip durany. Şonda diýýär, şondan näme etdi diýýär? Şu dagyň bolup gelişini görüp, hot-hot bihuş bolup ýykyldy. We ja'alehu dekka. Bir wagtda Musa aleyhisselam soňra bihuş bolup türkünden ýykylyp. Adam sen şu depeden Bir çarta baran gapdalyna geçip barýarkan depäňden barahym bir gapdalyna bir päket siman galsa sen bilýäň. Ýüregiňe ne kadar howf geler, he? Depäňden bir barahym Hudaý saklan bir gözüňe döneniň bir barahym sen geçip barýarkan gorkujak bolup bar, depäňden bir däne ýaňky ady näme? Furgun barahym sen depäňden daş indirse bilýäň. Palança öläp ýadyndan çykmar. Dag erik gelýär, çaşyk gelýär, Musa sen şony görüp barahym özünden gitdi diýýär. Bir wagt huşa gelipdir, Ýa Rabbi Alla toba diýip diýýär. Allah Taala şeýle bir azamatly zat musulman dogan. Onuň üçin Allah Celle Celaluha iman etmeklik, ýagyn etmeklik ki hemme zat şoň elinde musulman dogan. Allah Celle Celaluhu şo zady ki men seni ýokdan bar etdir, şo zady ki şu ýaňky aýdan zatlarymy ýaradypdyr-a, şo Allah Celle Celaluhu şu dünýäni bihuda ýaradan zady ýok musulman dogan. Bu dünýede oýun oglanjyk däl bi. Öwde maksat bar. Öwde bizi bir ýola alyp barýarlar. Gabyr bar, mahşer bar, hesap-kitap bar musulman dogan. Ebedi bizi ýaradypdyrlar. Allah Teala hem ezeli hem ebedi diýýär. Ezel diýýäni ibtidasy ýok. Allah şeýle bir zat, ibtidasy ýok. Awaldan barmyşdyk şu. Näme forumka şo? Arada bir menden sorady-da, Şu Allah näme format karşı diýdi. Allah näcire karşı diýdi. Men öde diýdim. Halyk bilen mahlugyň arasynda munasybat ýok diýdim. Sen şu öz bejeren zatlaryňa fikir et diýdim. Ynsan öz bejeren zady haçan biler şu ynsanyň nämeligini. Ine eken. Ynsan şuny ýaradypdyr. Ynsan kitap bejeripdir. Ynsan laptop bejeripdir. Ynsan mobil bejeripdir. Ynsan mikrofon bejeripdir. Ynsan dürbün bejeripdir. Traktor bejeripdir. Maşyn bejeripdir. Motor bejeripdir. Haçan bolar motor biziň nämeligimizi bilsin. Bolarmy şu? Şu kitap biziň nämeligimizi bilermi? Şu laptop meň nämeligimi bilermi? Şu mobil meň nämeligimi men nirde o nirde? Bir misal zat. Indi hesap o da traktor senden olakon. He? Traktor ki biz bejeripdir bizde olakon. Şişdiren ki biz bejeripdir bizim palança barar güýjümiz bar. Şu palança barar güýçli şişdiren meň nämeligimi bilip bilmeýär, seň nämeligini bilip bilmeýär. Halyk bilen mahlugyň arasynda munasybat ýok. He? Munasybat ýok. O Allah ki 7 gat asman, 7 gat ýer saklap. Bir damja suwdan men seni ýaratypdyr, o nä form bolmaly? O näjire bolmaly? Haçan biz şoň nä formlygyny bilip başararys agam? Haýsy bir günüki motor seň nämeligini bilse, biz hem şol gün Allah Tagalaň nämeligini, hakykatyny bilip başararys. Hudaý Tagala Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa diýende, şoň ylmyndan biz bir zat biljek bolsak, öz üstümizde bilmeýän bolsa, Ve la yuhitune bihi ilma diýipdir. Allah Taala siz ylmyňyz bilmiňiz Allah Taalaň nä formyny hiç ýerde bilip başarmar diýýär. Şo zaty ki men seni şu form ýaradypdyr, şo Allah Jelle Jelaluhu meni seni şu dünýä belli bir maksat gerekli. Bir zat aýdyp barýan ýadyndan çykmasyn. Allah Taala ezeli zat. Allah Taala hem ezeli hem ebedi. Emma biz ezeli de biz ebedi ýöne. Ezel diýdi näme? Zaty ki ibtidasy ýok. Huwel awwalu. Allah awwaldan barmyşdyk. Ebtedasy ýok. Ezel diýenler şo. Awwaldan Hudaý barmyşdyk. Näme forumka biz biljek ýa näme forumlygyny? Huwel awwalu wal ahir. Ahyra çenli indi boljak. Wal zahir. Gudraty hemme ýerde aşkar. Wal batyn. Emma özi göze görnenak ýani. Özi göze görünmeýär. Allah Teala ezeli hem ebedi. Ebtedasy da ýok, entahasy da ýok. Emma biziň biz ezelide, biz ezelide biziň ebtedamyz bar. 47 ýyl mundan owal men ýokmuşdyk. 40 ýyl mundan owal sen ýokmuşdyk. 25 ýyl mundan owal sen ýokmuşdyň. He? 35 ýyl mundan sen ýokmuşdyň. Biz ezeli de, biziň ibtidamyz bar. Emma biz de ebedi musulmandyk. Bize de intiha ýok. Ebedül ebed, ebedül ebed git da ta ebed ahyr ýok. Hemişeki ýaşamaly musulman dogan. Ondan şo taýda wagty ki ähli jennet jennete girende şu jennetiň nygmatlaryny görüp bir ulukan hoş bolup aýtýan zatlar näme? Afema nahnu bimeýitin? E çyndan ölmeli dämi diýip aýtýarlar diýýär-de. Indi ebedül ebed, indi külen ölmek ýog-ow diýip diýýär. Beter bir geň galýan zatlaryň biri şo diýýär. Efema nahnu bimeýitin? In hiye illa mawtatan mawtanal ula, mawtatanal ula biz şu dünýede ölem ölemmiz. Öwrep ölmek ýokmy diýip şoňa geň galýarlar. Biz ezeli dä, biz ýöne ebedi musulman dogan. Biz ýöne olaýdan olaýa geçirýärler. Onam şu taýdan biz Hem dünýe hem ahyretini abat etjek bolsak ýol näme musulman dogan? Ýol näme? Şoň öde Praýd bejeripdirler, gapdala defteçi rahnamasy bar. Şeýdem çupba bejeripdirler, galyň çupba, defteçi rahnamasy bardy. Onuň şu turatynda Peugeot bejerýärler. Onuň şu turatynda Olokan Malahim Dokabin bejerýärler. Şoňa Olokan oýaň Evikolardan bejerýärler. Haýsy bir maşynyň özüne görä nämesi bar? Defteçi rahnamasy bar. Dokabiniň defteçi rahnamasy Praýdyň derine degmeýär. Degýän degenakmy? Degmeýärdi. O başga bir zat, o başga bir zat. Oňa başga ýag guýmaly, oňa başga filtr, oňa başga tertip. Şeýle dälmi? Her zadyň defterçe rahnamasy bar. Şu dünýäňde ýaşaýşynyň defterçe rahnamasy näme? Din. Yslam. Dini hakyky ýöne. Hakyky din, hakyky yslam, hakyky Kuran. Biz eger yslama görä, Kurana görä, dine görä ýaşasak, Allah Taala şoň bereketine Hem dünýäňi abat etjek, hem ahyretiňi abat etjek. Ahyret nesge, o dursun heniz. Onuň üçin zähmet çekip ber. Emma maňa heniz nagt dünýe gerek diýýär. Nagt şu dünýede sen rahat ýaşajak bolsaň, Allah Taala şoňa näme etipdir? Nusga beripdir. Nusgasy näme? Allah Resula görä bolmaly. Wa men ya'mal salihan min zekerin aw unsa wa huwa mu'min felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Allah'ın wadesi. Şu dünýeden çyzayım. Ve lenezziyennehum ecrehum bi ahseni ma kanu ya'melun. Allah sen wa'desi o dünýäge. Allah dünýäňe wa'd etjek, ahyryna wa'd etjek. Ýöne abat etjek diýmepdir. Hetmen hetmen abat etjek diýipdir. Ýöne näme etmeli diýýär? Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min. Her bir erkek zenany ki eger meni Allah bilen pygamberime görä ýaşasa, şiň egeri bar, şuny eşidýäňmi? E şu oglanjyňa da sen şu falan etseň falan berjek diýersiň-de. Şeý dämi? Muallim danşanymyzda falan etseň falan alyp berjek diýer. Falan iş etseň falan alyp berjek diýer. Allah Taala Kuranda wädesi bar, ýöne egeri bar ýöne. Wa men ya'mal salihan min zekerin aw unsa wa huwa mu'min. Her bir erkek zenany ki eger meni Allah bilen pygamberime görä ýaşasa, näme etjek Allah? Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Hetmin hetmin şu dünýäni abat etjek, o dünýäni abat etjek. Şu dünýäni hetmin hetmin berjek, o dünýäni hetmin hetmin berjek diýip. Onuň üçin näme etmeli? Allah Taala gul bolmaly. Allah gul bolmagyň ýoly näme? Allah Taalaň dinine görä ýaşamaly. Yslama görä ýaşamaly. Namaz bizden çilim, arada bizden çilim, zikir bizden çilim, telawat bizden çilim, namaz bizden çilim. Arada bir soraýar-da, namaz näme üçin okymaly? Arada näme üçin tutmaly? Zikr näme üçin etmeli? Näme dine paýbent bolmaly? Çünki şu zatlar bolmasa, adamda ynsanyýet galmaýar. Düşündirip bilýärmi? Eger biz namaz okymasak, eger biz arada tutmasak, bize adamçylyk adyny ynsanyýet aýrylýar. Ene şu ýolbars näme et iýmeli? Ýolbars-a ýolbars. Ýolbars et iýmese, ýolbarslygyndan galýarmy? Ýolbarsa etiň ýerine ot ber-dä sen. Näme bolar şol? Dört günüň içinde gurýarmy ýa gurýmazmy? Eýnen ýolbars näme et iýmeli? Çünki ýolbars aga et iýmese, ýolbarslygynda galmaýar. Bagyşla-ha, eşek aga-da ot iýmese, eşek aga sen maňa hem otuň ýerine et ber-dä sen şoňa. Haý, çylka-çylka etler getir-de goý şoň öňünde. Näme bolar dört günden, hi? Eşek aga özüni götermäni, özüni adam göterýär bilýäňmi? Özüni göterip bilmer. Näme eşek ot iýmeli? Çünki eşek ot iýmese eşekliginde galmaýar. Bilen söz bagyşlaň, adam zatda eger Hudaýa görä bolmasa, dine görä bolmasa, yslama görä bolmasa, ynsanyýet galmaýar. Heýwana nefes bolýarsyň. Heýwan görýär ha. Heýwan eýesine wepadar. Çyrlanýar daşyndan, aýlanýar daşyndan. Heýwan ynsan öz eýesine näme etýär? Peýda berýär. Wagtyky bir adam ynsan men diýip Hudaýa görä bolmasa, dine görä bolmasa, oň ýaşaýşynda namaz bolmasa, ol heýwandan pes bolýar. Şon heýwan eýesine peýda berýär, bu öz eýesine gulluk edibilmän. Olam şu taý näme etmek gerek? Allah Taala bilen mamla etmeklik gerek. Yslama görä bolmaly, Kur'ana görä bolmaly, dine görä bolmaly. Hiç kim zerer çekmeýär, her kim etse özünden çe musulman dogan. Men şo gürrüň berýän özümden çürim. Ýa iki rekat nefil namaz okydym başlamakam. Ýa Rabbi ýele dilimi aç diýdim. Fikrimi aç diýdim. Zehnimi aç diýdim. Aýtjak geplerim düşünsinler diýdim. Maňa-da näme bolsun, zahiri ahyret bolsun. Her kim zähmet çekýär, özünden çürimde şeýdem. O zaman şeýle Allah Teala mamla etmek gerek. Jafar bin Suleyman rahmetullahi aleyh Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh hem esremişdik. Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh Allah Taala'nyň dostlarynyň biri diýdi. Weliýullah diýdi. Allanyň welileriniň biri. Has bir keramatly adam. Jafar bin Suleýman bu-da Haşimi, bu-da hojalardan, çyn hojalardan ýöne. Ýöne ady hoja däl. Ha. Onsoň bi bir gün Jafar bin Suleýman gürrüň berýär. Biz bir gün diýýär, ertir namazdan soňram guşluk zat namaz işlak zat okypdyrlar. Çykyp ugradyk diýýär, Kufäň hyýabanlarynda beýle-şeýlek diýýär. Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh birlikde şeýle bir aýlandyk diýýär, bir bazar ara, näme bolma, näme habar beýle-şeýle. Görsek diýýär bir jawan oglan, äý şu 18 ýaşyndaky jawan oglan Kufäň milliarderiniň biri ulakon gasyr bejerip dur diýýär. Aňyrsy bärsi ýok. Gasyr bejerip dur diýýär. Malik bin Dinar rahmetullahi ýaňky jawany görüp, Owadan gül ýaly oglan diýýär bu-da. Beter bir aý ýalak. Dogry sakgal murt-da çykygsyz. Ýöne baý oglanmyşdyk. Milliardermişdik. Şoň şu salyp duran köşgüni, gasyryny görüp, Weh, muň meşhur bolup duran zadyny, bäşgülük dünýä salyp duran zadyny, şu wagt nägadar salynýar? Şu wagt sen behterin jaý sal, ýene ýüz ýyldan näme şo? Şo kümüşde ullakan-ullakan jaýlar bolýar näme? Ha, bir wagt salypdyr, indi sökse sökdüm, sökdüren de ýok-la. Şo, şo wagt şoň salypdyrlar, nagadar azamat barmyşdy ki, ol gadym türkmen göt dikmesi nirde, o nirde? He? Türkmeniň malasy hem ol etekdäki öýi nirde, o nirde? O, dolakan bir gasyrmyşdyk. Emma şu günki gün şony bir galan jaý bolagly-la. 100 ýylda geçigse-de görseň. Geçen bir 70 ýyldyr, 80 ýyldyr. Şu wagtky salynýan jaýlarda tabagalaň, se tabagalaň, çar tabagalaň, päş tabagalaň 100 ýyldan soňra Näme bolýar? Köne jaý bolýar. Hiç kime galjak. Içindäki adamlaryň hiç haýsy ýok. Şu wagt şo jaý salan adamlar barmy? Hiç haýsy ýok dämi? Gidipdirler. Kime galjak bu ýalançy? Salmaly edende adaňa salmaly. Gördi diýe uly köşk salyp oty. Eý, waý bu jawan oglanyň. Bihut zady harç edip durşuny. Jaý salmaly diýen günüň ýok. Gelin adaňa salmaly. Geregiňi salmaly. Otam şondan diýdi diýe, wah, şul oglan şuňa edip duran harjyny din ýoluna berse-de, Hudaý ýoluna bolsa-da, Nagadar gawy bolýan şu jawan oglan şuň etjek harjyny din ýoluna berse-de, şondan niýe ýakyn ýanyna bardylar diýip. Onlar salamlaşypdyrlar, aýtdylar, jawan oglan otyr rahatjykdan diýdim sünne. Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh ulakan tagsyr dabi, şo zaman tagsyrlaryň biri. Adyny eşidipdir diýýär, ýöne tanýany ýok diýip. Oňam diýýär, salamlaşdyk, zat etdik, beýle şeýle. Oňam bir diýýär, soram Malik bin Dinar rahmetullahi diýýär, tanydy diýýär. Oň göwün alyp, gawy sylag edip, hormat edip, näme işiňiz bar diýip diýýär. Onda Malik bin Dinar rahmetullahi ondan sorady diýýär. Nagt harç etjek şoňa diýipdir. Şu zamanyň hesabyny puluny hesap et, näçe milliard bolýar-da. Hamany sen 10 milliard. 5 milliard, 5 milliard durdy. Ýa 1 milliard durdy, ýa kän zatda. Nagt harç etjek şoňa 1 milliard. Onda diýdi, sen hazyrmy, teýýarmyň diýdi. Sen şuňa etjek harjyňy maňa ber. Men seň ýeriňe, buň ýerine men saňa wade berýän. Allah Taala saňa jennetden şeýle bir köşk, zumurrutdan, ýagutdan, gumy, zäferandan, malatlary, zatlary muşkdan, şu form bir kerbiçi gyzyldan, bir kerbiçi kümüşden, şu form bir bag-bossanlyk, bir awadanlyk. Hemişeki bagy-bossanlykda saňa ulakan bir gasyr berer. Sen şu maly maňa berip, şony kyýamat güni jennetde mamla etmeklige teýýarmyň diýipdir ýaňky jawan oglana. Ýaňky jawan oglan-da bir göwünden gaçan ýalak bolup, Onda biraz oýlanaýyn diýdi. Oýlansaň oýlan haçan, onda ertir geliň jogabymy bereýin. Bolýa, şondan gaýtdyk diýýär. Oňam gije diýýär, bular öýlerinde öýleşipdirler, daňdan metjide baranlarynda Jafar bin Süleýman rahmetullah gürrüň berýär. Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh şu jawan oglana bir gaty ýalbaryp, sygynyp Hudaýa doga etdi diýýär. Ýa Rabbi, ýa şu jawanyň towfyk ber. Şuň zehnini aç, pikirini aç, ýüregini aç. Şu bihuda dünýä malyny şu forma rahym harç etmesin. Ýa Allah şuny öz ýoluna kabul et diýip diýip jan bilen doga etdi diýýär. Soňra ertir namazdan soňram eşrak zat okyp-da, şondan diýýär çykyp ugradylar. Ýaňky jawan oglanyň öýüne garşy barýarlar. Bardylar diýýär, ýaňky jawan oglan da işikden şeýle asylyp duran ha, gözläp duran biçki aňyrdan. Şondan bardy, Esselamu aleýkum, aleýkum esselam, geldiňmi hawa? Ondan Malik bin Dinar rahmetullah ondan sorady diýýär, näme diýýäň düýnki aýdan sözüň hakynda diýip. Mamla teýýarmy diýipdir. O-da diýdi, sen aýdanyňa teýýarmy diýdi. Jennetde şu form boljak diýip aýtdy, men teýýar diýdi. Ona kagyz getirtdi. Kagyz getirildi diýýär, galam getirildi diýýär, ýazmanda Bismillahirrahmanirrahim diýdi. Malik bin rahmetullahi aleýh ýazman durýar. Bismillahirrahmanirrahim şi ähtnama, şu söz, şi Malik bin Dinar bilen falany falanyň ogly Şu, şu mukdar maňa mal berjek, muň gybalyny Hudaý teberek we taala jennetde şoňa şeýle ulakan bir gasyr, şeýle, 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 şeýle owadan, şu form bir zat şoňa berjek diýip diýýär. Malikden ýer akan diýip, emza ed akan muňa täwil berdi diýýär. Bu-da diýýär, pul täwil berdi diýýär. Näçe indi? Bir milliard tutsa bäri başy. Şonda pul alyp gaýtdyk diýýär. Jafar bin Nusaýma rahmetullah näme diýýär? Ikindine çellim diýýär. Şu puluň hemmesini paýlady diýýär garyplara. Ikindine çellim bir däne garyn doýar pul-da şondan galmady diýýär. Hemmesini berdi diýýär. Wagt geçdi diýýär. 40 gün geçdi diýýär. On bir gün diýýär Malik bin Dinar rahmetullah aleý ertir namazdan soňra hiç hawa açyşýar adam. Ýaňky häki öz ýerden kagyzyny diýýär, mihrapda gördi diýýär. Geň galdy diýýär, häki öz ýerden kagyzy. Kagyz beýle beýle urdy diýýär. Üstüne ýazgyl büdün mürekkep şeýle-şeýle Malik bin Dinaryň eden ähdi, peýmany jaýyna geldi, indi oň hiç bir sözi ýok diýdi. Şo beren sözüni biz ýerine ýetirdik diýip aýtdy diýýär. Oň ýaňky o däp geň galdy. Ne form bolýar? Ýör gideýli diýdi. Nirä? Şol oglana. Bir göreýin näme bolupdyr? Bardyk diýýär, görsek diýýär, aglamyşlamaň sesi bar. Gyk-çyk bar. Belli boldy diýýär, şo jowanyň aýrylypdyr diýýär. Aýrylypdyr diýýär. Oňam diýýär, Malik bin Dinar rahmetullah sorar, kim şony ýuwdy, kim ýuwdy? Ýuwan adam getirildi diýýär. Sen ýuwduňmy hawa? Ýuwa sen girdiň hawa? Köpelden senmi hawa? Oňam ne form, ne form ýuwduň diýdi diýýär. Onda şeýle şeýle maňa dessur berdi. Şu form bilen ýuwarsyň, şu form raý edersiň. Maňa bir kagyz-da berdi. Şime kagyzy men bilen kefeniň arasynda, beden bilen kefeniň arasynda kefenimiň içine salarsyň diýdi. Şeýlem hawa? Malik bin Dinar rahmetullah kagyzy jübüsinden çykarakanam şu kagyzmy diýdi. Diýen kadym göwünden gaçan ýaly, Allah bilen kasam, ol zat eke şoň janyny aldy, şu şo kagyz diýdi. Şu kagyz diýdi. Şeýlem hawa, muňda gürrüň owal ýaýrapdyr hemme kişilik. Hemme kişi habar bolupdyr şo jawan oglanyň eden muamalasyndan habar bolupdyr. Şonda derrew çykan gapdalda bir jawan oglan, Ýa Malik diýdi, men şoň bereniň iki barabar berjek, ýöne maňa-da jennetden bir zat diýdi. Oň wagty geçdi diýdi. Oň wagty, şon bu Hudaý Tagalaň welisi bir zat edende, o Allah Tagala şoň ýüregine salýar-da bir zady, hemişe edip bolýan zat däl o. Meger ne jennet näme Malikiň eline galypdyrmy? Käwagt bolýar Hudaý Tagalaň welilerine bir has towfigat bolýar, şoň üsti bilen Hudaý Tagalaň malan towfygy bilen bir iş etmekleri bar. Oň wagty geçdi diýdi. O soňra Malik bin Rahmetullahi aleý her wagt şol jawan oglanyň ýadyna düşende diýýär, gaty-gaty aglardy. Indi şu musulman dogan, o-da şo jawan oglan. Bir wagtyň adamlary bi. O gurun äbeliň adamlary. Han şu wagt şola hiç gaýsy ýok. Şeýdem biz hem şu ana şu barym. Biz hem ýälekin gitjek. Maňa saňa berlen nowa, şu nowamyzda gowluk bilen ýaşajak bolsak, hoşbagt boljak bolsak, dünýä ahyryny abat etjek bolsak musulman dogan, nämä görä bolmaly? Yslama görä, Kurana görä. Wallahi hemme muşkilatymyz dine görä bolmaslykdan. Hemme muşkilatymyz dine görä bolmaslykdan. Türkmenistanyň muşkilaty, ehtiyady, fesady, ýene bir zady, hemme muşkilaty maddymyzyň aňyrsynda näme bar? Allah Tagalaň eradasy bar. Allah Tagala näme diýýär? Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw lafetahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kezzebu fa ahaznahum bima kanu yaksibun. Allah öz Allahlygyna du. Teýýar men diýýär. Emma näme etdiler diýýär. Näme etseli nygmat köpeljek. Näme etsele derýada nygmat köpeljek. Näme etse ekerançylyk abat boljak. Näme bolsa din-diýanatymyz, dünýämiz abat boljak. Allah Taala wada berýär. Walaw anna ahlal kura amanu eger şäheriň adamlary iman getirse, wettakaw Allahdan gorksalar, günäden el çekseler, Allah Taala imanma o tarapdan günäden el çeksele, tagwa ygtyýar etsele, näme etjek ýa Allah? Lefetahna aleyhim berekatin mines semai wal ard. Asmandan ýerden bereketlerimizi açjak diýipdir Hudaý Taala. Welakin kezzebu diýýär Hudaý. Ýöne inkar edildi. Fe ahadnahum bima kanu yeksibun. Eden işleri gerekdi Hudaý Taala biz tutduk diýýär. Bu zatlaryň hemmesiniň aňyrsynda näme bar? Allah Taalanyň eradasy bar. Häk aýtýan dastanym da bilýäňmi? Diwara çüý gaty urýarlar na. Bu on-on sany çüý, bu-da fulady çüý diwara goýarkalam bärdäki diwara tyňkyllap tyňk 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 edip girýärler girende Diwara gatydan çüý urýan-a, oňa diwar çüýden şikaýat edip dur, Eý, dargatdyň, içimden nä geçdi-de, nädip gelýäň diýen-de, oňa ol çüý aýdyp dur, Mende ýok, mende gürrüň ýok, o urýany göze diýip dur diýýär-de, bilýäňmi? Biz ondan görýäs, mundan görýäs, dogry aýtýaň. Kän sebäpler bar. Emma aňyrsynda näme bar? Allatagalaň eradasy bar. Allatagala näme, Pygamber Hudaý näme diýýär? A'malukum ummalukum. Siziň bolup berşiňize görä, Size başlyk tikilýär diýýär musulman dogan. Oňa türkmen diliniň ulka muşkul näme? Diýanatynda muşkul bar. Biziň musulmanlygymyzda gürrüň ýok. Biziň ümmeti Muhammetligimizde gürrüň ýok. Emma gynansak-da, dogry diýanat ýok. Dogry diýanat näme üçin ýok? Ştan aýtmak bolýar. Dogry diýanat näme üçin ýok? Çünki olgu ulamalarymyz az. Dogry Kur'ana, dogry sünnete amal etýän ulamalarymyz ýok dä, az. Bu bet emeli ulamalardan nagadar hem berdim näme bolagly? Dinden zede bol. Aý, el çeksen aýt, özleri näme? Ýok musulman dogan. Ulamaýa amyly gözleýäň. Amyl ulamala, ylmyna amal etýän ulamala maňa saňa olgu. Her kim bolsun. Şony gözleýäň, ylmyna amal etýämi? Kurana amal etýämi? Şerigata amal etýän bolsa, şo maňa saňa olgu. Biziň de labasymyzda gawda bar, telekede bar. Her bir labasda bar. Şeýle dämi? Olaň üstünden gelip de bar ahim, Hiç wagtda ulamalaryň üstüne gyzabat etmek dogry däl. Her ýerde gawda bar, teleke-de bar. Şo juşkalaryň içinde meger gullaby ýokmy? Teraşkalaryň içinde meger gullaby ýokmy? Dükderleriň içinde şo meger gullaby ýokmy? Muallimleriň içinde meger şo haky iýen ýokmy? Bilansbet her gaýnyň içinde bar-da şeýle. Gaw telek her jemaatda bar. Ahun molla-da şeýle musulman dogan. Gaw telek her gaýsynda bar. Falan dükder falany gelip zir-mizi etekden pul zat alýar diýip, sen hemme dükderleri haýyn diýýäň aga. Şo dükder şeýle diýýäň. Ahun mollaňky-da şeýle musulman dogan. Ozam şo taýdan ulamalaryň üstüne bet gyzabat etmäň. Gaw teleki her jamatda bolýandyr. Hakkany ulamalara, alym, amyl bolsun, fakat alym däl, amyl bolsun, alym bolsun musulman dogan. Şolaryň inşallah yzyna düşsek, hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.